Dekabr 2022-nji ýylda Usk-Kamenigorsk şäherinde meniň gata agyr günüm boldy. Aýalym bilen dawa jenjel etdik. Nerwlerim çürdepä ýetdi. Akşam bolsa kiçik kafeýe girip çiýişlik we rahatlanmak üçin birnäçe stakan içki sargadym. Dostuma jaň etdim. Ol geldi. Ýöne men öýe gitmek islemeýärdim. Ýeke galasym geldi. Şonuň üçin biz Satpaýew prospektinden bir gejelik kwartira tapdyk. Kwartira adaty bir ýarym otagly jaýdy. Dar koridor, aşhana, köne çöküp giden diwan. Men tiz ýatdym. Ýöne gije birden oýanyp, güýçli susuzluk bilen aşhana çykdym we doňup galdym. Penjereniň ýanynda beýik pataloga çelli ýetýän aýal durdy. Ol ak matanyň içine dolanypdy. Edil ak kepen ýaly. Uzun, qara saçlary arkasyna gaýdyp düşüp durdy. Ol penjere seredýärdi. Ellerinde bolsa bir zady saklaýardy. Ol bir çağa ken, berk matanyň içine dolanan. Men ize tesip başladym. Ýöne ol maňa tarap ýürä ugrady. Yüzü ak, ölü ýaly. Göz çukurlarynda bolsa hiç zat ýokdy. Şol boş yerlerden qara renkli galyň suwly ýaly zat akýardy. Suwukluk bütün bedenini gaplady. Birdenkä ol üstüme tarap howlukma ýürä ugrady. Men gapa tarap ylgadym. Koridora zoňlyp çykdym we gapyny derrew ýapdym. Şol pursatda agyr bir zady güpürdäp gapynyň daşyna degdi. Sagat takmynyň gije 3'lerdi. Men daň atýança başganjakda oturup ellerimde açarlary bir kysyp oturdum. Dostum gelende biz bilelikde kwartira girdik. Jaýda hiç kim ýaşamadyk ýaly görünýärdi. Ne iz, ne de ses var. Ýöne arkamda kimdir biriniň seredip duran ýaly duýgusy meni goýbermeýärdi. Biz hiç zat diýmän açary öz eýesine tapşyrdyk. Şondan bäri men gijelik kwartira alyp ýatýan däldirin. Ol jaýyň ýanyndan indi diňe gündüz geçýän. Penjerelere seretmezlige çalışýaryn.